Güneşli diyarymyzda önüm öňürji kärhanalaryň sany barhartyp, ýurdumyzda azyk önümleriniň köpdirligi döredilýär. Türkmenistanyň Senagaçylary we Telekaçylar Birleşmesiniň agzalary tarapyndan öňürilgen önümler diňe çerki bazarlarda däl, eýsem daşary bazarlarda da uly eslegden peýdalanýar. Behiş harit nişanly kökü önümlerini öňürgen kärhanaň işgärleriniň uly rohyrentlikde zähmet çekmekleri netijesinde kökü önümleriniň durly görnüşleri öňürilýär. Kärhana daşary ýurtlaryň kämil enjamlary bilen üpçün edilen. Köküliň täze görnüşleri ýygdarly öňürilip, önümler häzirki wagtda ilatymyz tarapyndan uly eslegden peýdalanýar. Köküler tagamy ýokumlygy bilen uly esleg bildirilýän önümler bolup durýar. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bir näçesi, ýagny taýýarlaýjy, garajy, beşirici, sowadyjy hemde gaplaýjy bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulda dolanyrylýar. 2024-nji Pehim paýhasymany magtymly Praga ýylynda günçilik kökü önümleriniň durly görnüşleriniň önümçiliginiň ýoly goýulmagy, garaşdyrylmagyň 33 ýyllyk bayramyna öz boluşly sowgat boldy. Kärhanada öňürilgen ýokary kili önümler şertnamalary esasyna ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde vilayetlere ugrudylýar. Mundan başga da bu önümler häzirki wagtda daşary ýurtlaryň bir neçesine eksport edilýär. Kärhanada işler iki çalşyk esasyna alınıp barylýar. İşleri barhaýlarlayan bu kärhanada geljekde ýyla tarapyndan has köp esleg bildirilýän kökü önümleriniň täze görnüşleriniň öňürilmegine ýoly goýmak göz öňüne tutulýar. Kärhanaň agdy bir işgärleri mukaddes garaşdyrylmagyň 33 ýyllyk bayramyna uly zähmet üstünlikler bilen geldiler. Olar ýurdumyzda kiçik we orta telekaçylygyň ösdürilmegine döwlet tarapyndan berilýän kömek golluklar üçin gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan edýärler.